Dostlar, bu görýänleriniz Rim kolonnalardır. Köytendağ etrafında täze biznes açtı dost oğullarımızın biri Murat deyip. Görüşüňiz ýaly örän gowy oğudan bir şekillerde Rim kolonnalar var. 25 cm, 30 cm'lik o künjoga goýulýanlar. Plitkalar hem bar. Az videolaryň soňunda suratlaryny goýup geçeýin dostlar. Nesip bolsa gaty gowy biznes ideýalar Köytendağ etrafyndan açylandyr dostlar. Ullakon gigant bir şekilde açtılar. Ne görüşünüz ya, zaborlar mı gerek, lesnisalar mı gerek, hemme zatlar bardır. Kerpiçler hem nesip bolsa önümçülüge goýjak bolup oturýarys. Ýakynda olaryň videolaryny goýarys. Artık Köytendağ etrafında köp saatlar ýola goýup başladyk dostlar. Videolaryny goýup geçjek şördün. Kime Rim kolonnalar goýdurmak isteseňizler, arkadan men bilen habarlaşyp bilersiňizler. Ne videoda da häzir goýup geçjek. Nähili oğudan şekilde bolýany görürsünüzler dostlar. Rim kolonnalar gaty gowy üýüňiziň öňüne has oğudan bir şekil berýär dostlar. Bagaty görküzýär üýleriňiziň öňlerini. Edil bir Rime giden ýalan bolýarlar, adamlar bir salymlyk üýüňiziň öňünden böýdüp sägenip geçip gidýän adamlar hem bolýandyr. Ýa-da has oğudan şekile getirýär derwezagany, zaborlaryň aşaklaryny. Üýüňizde köne turgalardan bar bolsa da daşyna giydirip uýkudy bermeli dostlar. Hiç gil sökmäňize gerek ýok. Bu konstruksiýa ören gowy bir materialdyr dostlar. Kime gerek bolsa habarlaşyňlar. Häzir nomerlerini mana ekranlarda goýup geçýär.